الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله مولانا العظيم بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله Geldi bir hoşluk jahana Lematyň görgeç Resul Geldi bir hoşluk jahana Lematyň görgeç Resul Sernigun boldy sanamlar Heýbetiň görgeç Resul Sen ki geldiň dünýaga butlar boldy sernigun. Sen ki geldiň dünýaga butlar boldy sernigun. Artdy yslam şöhreti kafyrlar boldy hem zebun. Ol Aba Bekr, Omar, Osman, Ali çün bolgaç rahnamun. Boldy kafir zit saňa ismi kurbuň mu'minun. Durudy biadad hadi dinga Resuly rahmatal lil alaminga. Bawazy belent Durud Şerif okyň hemmeleriňiz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz mehmany muazzezler, uzak-u ýakyndan yhlas bilen Allah Taalanyň muhim faryzasy namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi diňlemeklik üçin eşidip, mundan sabag-u pend-u ibretler almaklyk üçin yhlas bilen hazyr bolan mehmany muazzezler, muhasyn sefitler, Jawan u nowjawanlar Assalamu aleýkum we rahmatullahi we berekatuh. Ba'da takdimi salam. Taryhy Yslam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bul mejlisde, bul jumada bäşlenji bahşy huzurlaryňyzda takdym bolmaly. Allah Taala takryban ýarym saat gowrak wagtymyz bar. Bahaýr inşaallahul aziz ýagşy tarykada beýan etmeklige we eşitmeklige yhlas bilen mutawajjy bolmaklyga we bul taryhy wakyalarda näme nükteler iki bar, näme sabaklar iki bar, bizlere kaýsy pendu-nesihatlar iki bar, ony her kaýsymyz öz geregimize almaklyga Allah Tagala towfyk-u hidaýat nasyp etsin. Amin diýiň bu awazy bilen. Aziz kowumlar, biziň paýgamberimiz tamamy ins-u jiniň serdary, Allah Tagalanyň söwer dosty Muhammedi Mustafa bawazy belent aýdyň sallallahu aleýhi we sellem wagtyky tört ýaşlaryna girdiler we waky'aý şakky sadr Amaliýaty kalby, Bul kabile-i Banu Saadda pilläsinde, Bibi Halimanyň tahti perwerişinde pilläsinde wukuwa geldi. Hezreti Jibrail we hezreti Mikail aleýhissalam gelip, Pygamberlerimiz öz doganlary bilen mal bakyp ýören pilläsinde, tört ýaşyndady, ki bulary ol ikisi alyp gidip, dagyň üstüne çykaryp, kalplaryny amaliýat etdiler. We soň habar Bibi Halima ýetişdi, olar öz ärleri bilen çapalaşyp bardylar, görse pygamberlerimiz reňleri uçup, endamlarynda larza, bir gorkuly halatda dur ekenler. Wakyalar tefsilen huzurlaryňyzda beýan boldy. Hazreti Bibi Halime öýüne alyp gaýtdylar. We bul kyssalar gyşlaklarda ýaýrady wakyalar. Aýallar soramana geldi. Seniň ogluňy iki sany adam dagyň üstüne alyp gidip, munuň garnyny ýyrtanmyşyn, munuň ýüregini çykaryp alanmyşyn. Bul gep gyşlaklarda raýyç bolup, meşhur bolup, soramana geldiler, aýal we erkekler soramana geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kabyleýi Banu Sa'da barandan soň ol kowumyň üstüne bereket ýagypdy. Ol kowumyň mallaryna bereket gelenti, dehkançylyklaryna bereket gelenti, karubarlaryna bereket gelenti, şol jähetden hemmesi Bibi Halymany we onuň perzendi Muhammedur Resulullany ýagşy görýärdiler, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Soramana geldiler. Soň gelen aýallar, mamalar meşwere berdi. Şu pilläni hem mantykalarda şo rakam halatlar bar. Munuň bir täleý açdyryp gör. Muny bir palwyn alyp baryp gör. Muny bir okmuş eltip gör. Amma aýdan ýoklar ki, sadaka ber, Allah Tagaladan şifa dile. Wa Muny sen şer'i tarykada bir okýan buzrugyň ýanyna baryp okut. Fawren aýallaryň içinde rowaç ki aýtýarlar palwyny alyp baryp gör, täleý açdyryp gör. Şol zamanaýy jahylyýetiň rowajynyň eserleri hala hem merdimleriň içlerinde bar. Amma kaýsy bir adamga bir muşkulat ýetse, perzendi bosan, Özi bolsun, aýaly bolsun ketdew kejik familinden her kaýsy ki bolsa, sünnet tarykasy şul ki, owwal bilen iki rekat namaz okyp hakyna bir dua etmeli. Allah Tagaladan şifa dilemeli. We soň Allah Tagalanyň hikmeti bilen Allah Tagalanyň hikmeti sebäpli onda kaýsy bir bahbutlyk tapylmasa, onda soň ony bir şeriata mutabyk Kuran we hadisiň dualaryny okyp çüflýän adamga bir dem etdirmeli. Näme üçin Kuranda şifa bar? Kurany Allah tebarek we taala şifa diýip aýdan. We soň üçlenji mertebede şer'i tarykasy şol ki, bul paýgamberlerimiziň sünneti tedawi etdirmeklik diýip soň däplere tedawi hem etdiramaly. Amma Bizleriň işlerimizde hem şul galat rowaç bar, kaýsy bir adamyň familinde bir perzende ýa ketdew kijige bir müşgül ýetişse, owwal bilen palwine çapýarlar, ýa täleý bakdyryp gör, palwine baryp gör, täleý açdyryp gör diýerler. Täleý açdyrmak, palwine barmak be külli bir galat, şeriatda hiç aslu bunýady we jowazy ýok. Şol wagtda hem zamany jahiliýetdi. Aýallar aýtdylar ki, pelany ýerde bir palwin bar, täleýaçýon bar, köpürtekle mama bar, şoňa baryp, bul wakyalary bir aýdyp gör, zyýan eser eden bolmasyn, ýene jyn eser eden bolmasyn, Ýene bir zyýanly bolup galamasyn! diýip, gelen aýallar şul meşweräni berýärdiler. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem biziň paýgamberimiz, ki muňa paýgamberlik berilenden soň palwinligi batyl elan etmelidi, subhanallah diýiň bawazy bilen. Kahinligi, jadugerligi, palwinligi, täleý açmaklygy, nujumperestligi, butperestligi, tamamy rusumaty batyla we jahylary hemmesini batyl eylan etmelidi şeriaty gelip. Şol jähetden biziň bul paýgamberimiz tört ýaşynda pilläsinde palwiniň betligini bilýärdi subhanallah diýiň we awazy bilen. Paýgamberlerimiz Eneler aýtdy ki, Aýallar, komlar, mamalar şö diýip aýtýar, seni pälany ýere alyp gidip geleýin. Aýtdy ki, Eý ene jan, maňa ne jyn eser eden, ne zyýan tapan, hiç bir muşkulat mende ýok, meni palbyna alyp barmagynyň diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamberlerimiz tört ýaşynda pilläsinde palbyny bet görýärdiler. Tört ýaşynda pillesinde ummata sabak berdi ki palwyny çapmaň. Kitap açjak täleý görjek diýip aldy onlara çapmaň. Towuk göründi, goýun göründi, pelany göründi diýip sizleriň zatlaryňyzy nahak tasarruf etýänleriň ýanyna çapmaňlar. Biziň paýgamberimiz tört ýaşynda muny ummata talim berdi subhanallah diýiň bu awazy bilen. Meni Allahymyň özi hifazat eder diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Amma aýallaryň göwni karar almaýar. Olam aýtdy, bulam aýtdy, olam aýtdy, bulam aýtdy. Bil ahyra barmaly boldular şonuň ýanyna. Hazreti Bibi Halima aýtýar, Wagtyky men oglumy alyp bardym diýär. Barandan soň aýtdym iki şu rakam wakyýa bolan. Iki sagat nefer dagyň üstüne çykaryp meniň oglumyň garny dilipdir. We munuň garnynda tikilen eserlerem bar. Şuňa näme diýjek diýip soradym diýer ýaňky palwyndan diýer. Amma paýgumberimiz owalky gije iki towallyk bolan tüşepilläsinde jinler şeýtanlar iki asmanlardan gep eşitmäne barýardy hemmelerini perişdeler ýyldyzlar bilen daşladylar subhanallah diýiň bu awazy bilen. Indi asmana gelip gep eşitmekligiňiz halas boldy. Indi öňki döwürler galmady. Indi ýeriň ýüzünde palwinlig-u we jadugerlig-u, butperestlig-u, tamamy rusumaty batylylary batyl elan edip we onuň mukabylasyna, onuň mukabylasyna jihad elan etýär meniň paýgamberim ýeriň ýüzüne geldi şol jähetden indi sizler asmana gelip gep eşidip bilmeýärsiňiz diýip Allah Tagala perişdelere hökm etdi ki, gelen şeýtanlary daşlaň diýip. Gança-ha şeýtanlar katyl boldy. Gança-ha ýyldyzlar atyldy ol gije. Wa, şeýtanlar gaýdyp ýokary barmana barmanyny goýdy we ol palwinler ki şeýtanlar ýalan gepleri garjap goşup gelip aýdyp berýortylar, olaryň karubarlaram ýatyk galanty diýer. Soň bu näme diýjegini bilmedi muňa. Aýtdy ki, şu özünden bir eşidip göreýin, hany ogluň hany özi näme diýer. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bolan wakyany tefsilen beýan edip berdi. Beýan edip berenden soň bul aýal, bul garry çälekdi, bul şul pygamber ahyrzaman wujuda geljek diýip eşidenti. Wa bularyň. täze towellit bolandaky wakalar we halatlardan hem habary bardy. Pygamberlerimiziň gürrüňlerinden aňlady ki, şol pygamber boljak perzent şul bolamasa diýip. Şol jähetden munuň juda bir gahary geldi. Karubarlary hem owaldan ýatyp galandy. Tamamy sahyr-u jaduger-u nujumperestleriň hemmesiniň karubarlary Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň towellit bolmaklygy bilen ýatyp galandy. Bol jaýyndan böküp turdy, endamyna lerze geldi. Bibi Halymaga aýtdy ki, Şul perzendi katl et diýdi. Nauzubillah min zalik. Bul seniň üstüňe, meniň üstüme, tamamy kabylanyň üstüne, kowmuň üstüne bir musybat getirjek bul ketde bolsa diýdi. Men çotly şul bolamasa diýdi. Bizleriň Huda diýip ýören butlarymyzy döwjek bul diýdi. Bizleriň edip ýören resm-u rowaçlarymyzdan gaýtarjak bul muny katl et diýdi. Amma Bibi Halymanyň gaty gahary geldi, jaýyndan turup, muňa köp gaty gepler aýtdy ki, sen hiç zady bileň ýok, sen ýalançy, sen kezzap, sen bet aýtýarsyň, meniň bul perzendimden müňha-müňha syrlar zahyr boldy, men eger kururha-kururha tylla-u teňňe berseňem muny katl etmeýerin. Jaýyndan turdy dänigim ýaňky bilen urşup, kygyrlaşyp, kygyşyp, bul perzendini alyp Bibi Halyma pes öýlerine gaýtdy. Wagtyky öýüne gelenden soň bolan wakyalaryny Haris ibni Abdul Uzza ärlerine beýan etdi. Soň olar meşwere berdileri ki, bul gepler ketdelip barýar, indi wagtynda bul perzendi eltip eýelerine teslim edeli, hak eýesine gowuşdyraly. Ýene soň bir ketdeken bir müşgülat, musybata galamaly, eger Hudaý nahasta bul perzende haýsy bir müşgül ýetişse, diýip, ýaňky Bibi Halyma bilen ärleri meşwere etdiler dänigem we Resulullah sallallahu aleýhi wesellemi tört ýaşlara ýetip bäşlenji ýaşa gadam goýandan soň bulary alyp gaýtdylar, getirip ejelerine we babalaryna teslim bermeklik üçin. Hazreti Bibi Halyma aýtýar, Wagty ki Kabile-i Banu Sa'ddan çykyp, hududy mantykaýy Mekgä dahyl bolupdym diýr. Şo pilläsinde dereden gulagyma bir ses geldi diýr, Haýýinen leke ýa Batha! Haýýinen leke ýa Batha! Haýýinen leke ýa Batha! Şul sesi eşitdim diýr. Munuň manasy şul bolýar ki, Eý, Mekgäniň mantykasy, indi saňa mübärekbat bolsun, hoşnesip perzent seniň mantykaňa gelýär diýip bir awaz eşitdim diýýär, Subhanallah diýip. Indi ol kowumlar gaýtdy. Ol gyşlakdan çykyp gaýtdy, kabile-i Benu Sa'ddan Allah Tagalanyň pygomberi gaýtdy, mübarek bolsun! Eý Mekgäniň mantykasy, saňa mübarek bolsun! Saňa hoş habarlyk bolsun, saňa Hudanyň pygomberi gelip senden-de kança wagtlap zindelik etmeli diýip, awaz gelýärdi derelerden, daglardan, Haýýenelleke ýa Batha diýip diýýär, Subhanallah diýip. Wagty ki, Mekge-i Mükerremä ýetişdik diýr. Mekge-i Mükerremäniň şäheriniň derwezesinden girjek pilläsinde haýsy bir takaza, bir zerurat piş boldy diýr. Şo ýerde bir grup neperler bar eken, perzendimem, goşlarymam şo ýerde goýdum dänigim, özüm hajatym üçin gitdim diýr, sen bäş dakga şu ýerde durgunyň, men bir işim, bir zeruratym çykdy, baryp geleýin diýip. Indi bu ýerde hem bir ketdeken hadysa piş boldy. Hezreti Bibi Halyma aýtýar wagty ki, Tiz pursatda aýlanyp, kazaý hajatymam bitirip, işimi, zeruratymy bitirip geldim, gelsem bu ýerde meniň perzendim Muhammedur Resulullah ýok diýýär. Daş-töwerekdäki neperleriň içinden aýlandym, soradym, ne gören bar, ne bilen bar, hiç kim bilen ýok, ne habary bar, agtaryn-da tapam ýok diýýär. Uzak-u ýakynlary agtaryp gördüm, ahyr durup bilmän belent awazdan gygyryp aglaberdim diýer. Haý izzet-u abraýymy aldyrdym. Iki dünýäniň sermaýasyny elden aldyrdym. Jigergoşa perzendimi elden aldyrdym diýip şunýarak agladym diýer, tamamy merdim daşyma üýşüp diýer, maňa tesella berýärdiler, emma bazam aglaýartym diýer. Soň bir garry moýsefit geldi diýer meniň ýanyma. Aýtdy diýer ki, Jan gyzym aglamagynyň! Muny ýaly özüňi derbeder etmeginiň, perzendiň tapylyp gider. Ýör mana şu ýerde merdimiň ketdeken hudasy Hubul bar. Hubul diýen bir ketde buty bardy, huda diýerdi, tamam butlaryň ketdesidi. Şu Hubulyň ýanyna seni alyp baraýyn. Şo ýere bargynyň, men şondan diläp bereýin, doga edip bereýin, seniň perzendiňi tapyp berer diýdi diýer. Soň men munuň aýdanyny edip, ýaňky Hubul diýen butuň ýanyna bardyk diýer. Ol Moýsefiliň özi şol butuň müjewiri eken diýer, müjewiri. Şol Hubul diýen ketde butuň ýanynda ol müjewirlik etýär eken, gança neperler şo müjewirleriň ketdesi ekeni. Merdim üýşüberse, munuň agasynyň sesini eşidip, olam gelen eken näme gep baryka diýip. Soň göwnüne gelen eken, eltip şo ýerde şol Hubuldan diledip, munuň zatlaryny tapyp bersem, birazrak zat berse, özüm alaryn hem diwanlarym bilen paýlaşyp alaryn, müjewirleriň tarykasy bolýar hemmeleriňize malum. Meni alyp gitdi diýer. Ýaňkynyň ýanyna eltip duruzyp, Hubul diýen butuň ýanynda. Duruzyp, aýtdy diýer ki, Eý, tamamy hudalarymyzyň ketde eken hudasy diýip diýen auzubillahi min zalik. Şul aýal biçaranyň bir ýesewer perzendi bar eken, şul ýitipdir. Tapman aglap derbeder bolup ýör, adyna Muhammet diýer eken diýen ugra ýaňky but diýer başajak ýykylyp gitdi diýer subhanallah diýiň bawazyna. Adyny aýdan ugra ýaňky Hubul diýen but diýer başaşak ýykyldy daş töweregindäki maýda butlaryň hemmesem başaşak ýykyldy diýer. Mujewir dendiräk galdy heýran galyp. Ýüzha ýyllardan bäri bul but başaşak ýykylan ýokdy. Bul näme rakam boldy? Soň ýaňdan buta ýalbarmany başlady diýer, Näme boldy size? Butdan awaz çykdy diýer ki, şul adyny tutan oglanyň we şul aýalyň ogly ýene birazrak wagtdan soň bizleriň hemmämizi döwüp sernigün etjek diýdi diýer, Subhanallahyň awazy bilen. Hä. Bizleriň sernigun bolmaklyk, döwülmeklik wagtymyz az galdy. Ol perzent ýitmiýoram, ýogalmaýaram, halagam bolmaýar diýip diýýär, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şo diýdi diýýär, ýaňky başoma bolup ýatan ýykylan butuň özi. Soň müjewirem heýran bolup galdy diýýär. Bizem öz işimize gaýtdyk diýýär, indi näme etsekkä, ýene agtaryp görýäs, tapylan ýok diýýär. Soň aglap babasynyň ýanyna, Abdulmuttalebiň ýanyna bardym diýýär. We aýtdym ki, Babajan, amanatyňyzy-ha elden aldyrdym. Tört ýyllap sakladym hefazat edip, amma getirip size teslim etjek billämde elden aldyrdym, näme edeýin diýip baryp aýagyna ýykylyp aglaberdim diýýär. Abdulmuttalip, Bul Moýsefidiň özi bul wakany eşiden ugra böküp jaýyndan turdy. Ýa Abdulmuttalip diýip gygyrmany başlady. Oý oglanlarym, agtyklarym, ýagalarym ara tizräk jemlenşiň meniň üstüme ketde musybat gelipdir. Bul gygyran ugra oglanlary, agtyklary, enagalary hemmesi gylyju naýzalaryny göterip çapalaşyp geldiler. Näme boldy atajan? Agajan näme boldy? Babajan näme boldy tamamy kowmy kabylalar daşyna üýşüp galdylar. Aýtdylary ki, Allahymyň beren döwletini elden aldyrdym. Iki dünýäniň kamyýaplygy izzeti meniň elimden gitdi. Hany tizräk agtaryňlar, ýaýraňlar daglara, derelere, jeňňellere, aýlanyň, bir uýy hem goýmaň, bir dagy deränem goýmaň, tizräk agtaryň diýdiler. Özi çapalap bardy we Hanaý Käbäniň perdesinden ýapyşdy. Ýapyşyp Allah Tagalaga aglamana başlady, Hudaýa, bul beren döwletiňi meniň elimden almagynyň, meniň bul perzendimi, bul zürriýetimi maňa wapas ýetişdirginiň, Ýa Allah muny özüň hyfazat etginiň, Ýa Allah nirde bolsa muny özüň tapyp berginiň! Hanaý Käbäniň perdesinden tutup özi aglamana başlady, awlatlary inagalary agtarmana başlady, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bul ýitmeklige Allah Taalanyň bir hikmetidi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýa kazaý hajat üçin ýa haýsy bir zerurат üçin jaýyndan gymyldan eken, maýda oglan öňki jaýyny tapman azaşyp başga ýere ýitip gidip giden ekeni. Amma soň bir mantyka bolup bir daragtyň saýasynda özüni saklap dur eken diýýär şo ýerde. Allah Taalanyň fazlyna garaň, Allah Taala öz mahbubyny. Öz hyzmatgaryny, öz söwer dostuny hiç birden zaýa etmeýär. We rowaýatlarda gelýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem azaşyp, şol Mekgäniň derelerinden haýsy bir derä baran eken, bir daragtyň saýasynda dur eken, aňyrdan Yslamyň we Resulullanyň sersahtaryn duşmany ki Yslam ibtida bolandan soň boldy Abu Jähil, Firawny ummat, duşmany Huda we Resul düýä münüp aňyrdan gelýärdi diýýär. Görse bir maýdajyk oglan tört ýaşar, daragtyň aşagynda bir ümsümjek otyr. Gelip sorady diýýär, Eý ogul, sen kim bolýarsyň? Aýtdylar ki, Ene ibnu Abdul Muttalyp, men Abdul Muttalybyň ogly bolýaryn diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Oho, sen-ä-hä bizleriň mantakamyzyň moýsefidiniň ogly ekeniň. Gel onda men seni alyp gideýin, bu özi näme şeýdip otyrsyň? Azaşdym diýdi diýer. Gel alyp gideýin diýip, düýäni çökerdi dänigim, arkama min diýip aýtdy diýer. Wagtyky Biziň Pygamberimiz tört ýaşynda pilläsinde Abu Jähil we pilläsinde daýaw adamty Moýsefidi kowum serdary kowumty. Wagtyky arkasyna mindirdiler, düýä çüw diýdi amma düýe turmady diýer. Her kança düýäni turuzjak bolup gördi, düýe turmady diýer. Bul, Abu Jähl haýran galdy ki, bu düýäm näçe turan ýokka? Bu kesel bolmasa, munuň özi aç-aryk bolmasa, zaýyf-u sust bolmasa, bu daýaw düýäm näçe turan ýokka? Her kança turuzjak bolup geldi, amma düýe turmady. Soň göwnüne geldi ki, şul oglany bir öňe mindirip, özüm yza münüp bir tur diýip göreýin hany? Pygamberlerimiz öňe mündirdiler, özi yzyna münüp, düýä çüw diýen ugra düýe böküp turup ýörüp gaýtdy diýýär, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şu pillesinde Allah Tagala Abu Jähle sabak berdi ki, 40 ýaşandan soň şul pygamber saňa pişwa bolmaly diýip, Subhanallah. Munuň aýdanyny edginiň, şuňa taby bolgunyň, muny öňe düşürginiň, eger muny yzyňda saklap özüň öňe düşjek bolsaň kamyýap bolmarsyň diýip Allah Tagala şo pille sabak berdi, amma bilmedi. Wagtyky pygamberlerimiz öňüni alyp, özi yzda oturyp düýäni turuzdy, haýdap gaýtdy. Abdulmuttalyp doga edip ýatyrdy, Hanaý Käbäniň perdesinden asylyp, soradylar, Nirde Abdulmuttalyp Hanaý Käbäniň ýanynda? Geldi düýäni haýdap gelip, aýtdy, Mana ýitigiň tapyldy diýdi, Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Perzendiňi tapyp geldim! Pelany derede daragtyň saýasynda otyr ekeni. Perzendiňi teslim alaý Abdulmuttalyp! Amma bilmedim bul ogluňdan ketde bolandan soň näme hünerler görersiň. Wa, munuň näme boljagyny bilmedim diýip, şu rakam bir kellesini yrady diýer ýaňky Abu Jähelniň özi diýer. Soň Abdulmuttalyp sorady ki, näme gepdi? Aýtdy ki, Wagtyky men munuň adyny sorap, düýäniň yzyna mündürip turuzjak bolsam düýe hiç turmady, amma öňe mündürenden soň, özüm yzyna münenden soň düýe böküp turup gaýtdy. Bul ogluň ketde bolandan soň ýa padyşa bolar, ýa bir kowumyň bir ketde serberasy bir zat bolar diýdi diýe Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň Abdylmuttalybam aýtdy diýer, Wakyan meniň bul perzendim bereketli perzent. Meniň bul perzendim bagt-u taleýli perzent! Meniň bul perzendim izzet-u abraýly perzent! Mundan köp umyt-u arzuwlarym aýanda-da kän diýdi diýer. Wagty ki, Abdulmuttalybyň özi perzendi tapandan soň, Bibi Halymadam habar etdi. Tamamy agtarmana gidenleriniň hemmesine habar etdiler, hemmesi jemlenişdi we Bibi Halymany we onuň ärini mehmandarlyk edip, We aýdyşan üjretindenem görä zyýadarak, zyýadarak olarga harj-u masraflaryny berip, mal-u sermaýalary berip, mehmandarlyk edip, we tylla-u teňňeleri berip hoş edip goýberdiler, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Wagtyky Bibi Halyma we olaryň ärleri hoş bolup, perzentlerini babalaryna hakyky eýesine we ejelerine teslim edip, bular wapas öz kabylalaryna gaýtdylar. We Abdylmuttalybyň özi bul perzendi indi has töwejjüh bilen tamamy agtyg-u çowluklaryndan perzentlerinden ýagşy görüp we munuň perwerişine we talim-u terbiýesine gije-u gündiz köşşürip hyzmat etmäne başlady. Hezreti Ummi Eýmen diýerdi, Pygamberimiziň atalarynyň azat eden guly kenizegi Ummi Eýmen diýerdi. We ol hem hemişe Bibi Aminanyň ýanynda bile hyzmatkar bolup, bile gezip, bile hyzmat edip bakyşyp ýörüerdi. We soň Bibi Amina bilen. Ummy Aýmenge Abdylmuttalyp aýtdy ki, Perzentle, bul perzendime ýahşy garaşyňlar, ýahşy gözleşiňler, ýahşy taam beriňler, ýahşyjalap garny doýuryňlar, wa endamlaryny sapa-sutra saklaňlar, gije-u-gündiz bul perzendimiň hyzmatynda boluň diýip olarga nesihat etdi. We amma taamyň wagtynda ekseren öz ýanynda oturdyp taam berýärdi. Abdylmuttalyp kowumyň ketdesi, kowumyň serdary moýsefiditi we onuň Mehmanhanasynda alaýda bir tagt özi üçin goýlandy. Her wagt moýsefitler, serdarlar meşwerä gelen pilläsinde Abdylmuttalyp şu tagtyň üstünde oturmalydy. Başga moýsefitler, serdarlar gapdalynda üýşüp oturmalydy. Ähli-awlatlarynyň hiç gaýsy gorkunjyndan ýanyna gelip bilen ýokdy. Gaty bir syýasaty bardy. Gaty bir haýbaty bardy. Amma ol tagtynyň üstüne iki awlatlarynyň birini çykaryp görmänti, hemişe Muhammedur Resullany gapdalynda bile oturyp ýördi, Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Hazreti Ummi Aýman aýtýar, Wagty iki-tört ýaşynda gelip bizleriň elimize teslim bolandan soň diýr, munuň perwerişine şuru etdik. Amma munuň hiç billäsinde bir sögenini, bir gaty geplänini, bir gahar edenini men görmedim diýer. Köpräk baryp Aly-Zemzemden suw içip gelýärdi diýer. Garny doýrup suw içip gelýärdi. Ajykdymam diýeni ýokdy, suwsadymam diýeni ýokdy. Nan taýýarlap bersek bolsa az-kem iýerdi, onça doýubam iýeni ýokdy diýer. Hulasa açlyga köp tahammul etýärdi, köp aç gezýärdi we Aby-Zemzemi köp içýärdi diýer. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň şu maýdajyk pilläsinde adatydy ki, onuň özi nany köp iýen ýokdy diýer, garny has doýran ýokdy diýer we näme tapyp berse kanagat edip iýip gitýärdi diýer. We şul halatda muny perweriş etdik diýer. Bir gün şul wakyanyň özi hem wukuwa geldi ki, Abdylmuttalybyň özi ýok pilläsinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem baryp şol mahsus ýazylan düşeginiň üstüne we şol menjesiniň üstüne çykan ekeni we awlatlarynyň birisi gelip muny düşürjek bolup dur ekeni atamyň jaýyndan düşgüniň bu ýerde bizleriň hiç haýsymyz oturdara goýan ýok We bu ýerde serdarlar oturyp bilen ýok, bu ýerde ketde moýsefitler oturyp bilen ýok. Sen bu ýere çykyp otyrsyň diýen pilläsinde şol halatda Abdylmuttalyp gelip galdy. We Abdylmuttalyp aýtdy ki, Eý oglum, meniň bul söwer ogluma geplemeginiň, munuň jaýy meniň depämiň üstünde diýdi. Bul meniň tagtymda düşegiň üstünde otursyn, bul sizleriň hemmeleriňize serdar bolmaly diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Sizleriň hemmäňiziň pişwaňyz bolmaly, meniň taji serim bolmaly, meniň nury nazarym we lakdy jigerim bolmaly diýdi Subhanallah diýiň. Şunça muhabbet etýärdi bul akdygyna. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şul halatda Abdylmuttalibiň terbiýesinde alty ýaşlaryna girdiler. Eneleri ijaza diledi ki, babalaryndan oglumy ham alyp, men öz kowmu inagalarymka ki Medine-i Münewwerede kowmu inagalary bardy eneleriniň, şo ýere bir gezmäne baryp geljek, hem atalarynyň kabryna bir zyýarata eltip geljek, hem bir daýylaryna görkezip geleýin, eh, şuny eltip geleýin diýip, bir gezip geleli diýip, Abdylmuttalypdan ijaza aldylar. Wagtyky Bibi Amyna ijaza alyp, ýanynda ol azat bolan kenizekleri ki Ummy Aýmanty, ony hem ýanynda alyp, huwa bularynyň özi hadymlary bilen hereket etdiler we Medine-i Münewwerä gelip, kabile-i Benu Nejjarda bularyň inagalary, daýy-deýzeleri degen danynlary bardy. O ýerde bir aýlap bularynyň özi gezdiler, boldular we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerä baran pillany hem Medinäniň ýehud alymlary, danyşmentleri pygamberler şu oglanlar bilen oýnap ýören pilläsinde görse hem hemmesi garaşyp galýordylar we aýtýordylar ki şul perzentde bir syr bar. Imkany bar ki şul perzendiň özi aýandyra pygamber bolsa. Ançaka wakyalar o ýerde wukuwa geldi. Kyssany muhtasar alýarys. Wagtyky gaýtmaly bolandan soň Makamy Abwa diýen ýere gelip, şol mantykada hem bir azrak wagt gezmelidi. Amma Hezreti Bibi Amyna Medinä barandan soň meriz boldular. Olaryň özi Makamy Abwa gelen pilläsinde o ýerde has merizleri gatlap, olaryň özi turara halaty galmady. We olarynyň özi bul pany dünýadan gitjeklerini bilip, şo ýerde aglap perzentlerine bir şyr okydy we Ummu Aýmen we başga hyş-u akrabalary ýanynda bardy we şo pillesinde. Onuň özi aýtdy ki, Barekallahu fike ýa gulami, in sahha ma absartu fil manami, fe ente meb'usu haýril anami, min indi zil jelali wel ikrami. Allah Tagala saňa bereket bersin eý perzendim. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi gujaklaryna alyp agladylar. Aýtdylar ki Allah Tagala saňa bereket bersin eý perzendim. Eger meniň gören düýşlerim, gören syrlarym wakian çyn bolsa, sen meniň akybatymyň abatlygy bolarsyň. Sen tamamy kainatyň behterini bolarsyň we seniň özüň paýgumber bolarsyň. Sen Hudanyň söwer dosty bolarsyň we sen Züljelali wel Ikram tarapdan ummatlara, bendelere hyzmatgar bolarsyň diýip, perzentleriniň ýüzlerinden bos edip, aýtdy ki, her bir dünýä gelen adamyň gitmekligi bar. Wah! Bu dünýäniň özi pany, hiç kim munda baky galmaýar. Emma men şuňa hoşluk etýärin ki, yzymda bir ýagşy at tutar goýup barýaryn. Wah, meniň özüm bir ýagşy ady-abraý, ýagşy umydy-arzuw yzymda goýup barýaryn diýip, olaryň özi şöyle diýdiler we perzentlerine we Ummu Eýmenge köp nesihatlar etdiler we enelere hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň alty ýaşlarynda pillasynda, musapyrçylykda hijret diýarynda perzentlerini bi ata we bi ene goýup, olarynyň özi pany dünýadan rehlet etdiler. Ummu Aýman aýtýar, Hemmeler aglaşdylar diýýär, hatda jynlar üýşüp aglaşdy diýýär. Jynlaryň awazlaryny eşitdik diýýär. Olar aýtýar, Haý, afsus, Abdyllanyň söwer aýaly dünýadan gitdi. Bereketli perzendi goýup gitdi. Muhammedur Resulullah Allah Tagalanyň söwer pygamber bolmaly. Ony ýetim goýup enesi dünýadan gitdi. Haý afsus bul dürri ýetim bi ene galdy diýip diýer şul jinleriň seslerini eşitdim ki aglaşýardylar diýip. Ondan soň kowumlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Ummu Eýmenge teslim etdiler we aýtdylar ki sen muny ehtiyat bilen eltip Babalaryna teslim etginiň, bul amanatda hyýanat bolmasyn, sag-u-salamat alyp bargynyň. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem eneleriniň işlerinde pilläsinde atadan ýetim galdy. We ýaňy alty ýaşa ýeten pilläsinde öz söwer enelerini elden berdiler. Bul Allah Tagalanyň hikmetiti aziz kowumlar. Allah Tagalanyň munda ýüzha hikmetleri bardy. Allah Taala ol perzendi bagaýry wasytaý ata-u-ene özi terbiýe etjekdi we Allah Taala ýetimiň kadr-u kymatyny tamamy jahana bildirjekdi ki Allah Taala öz söwer perzendini ýetim edip tamamy jahana sabak berdi ki Eý tamamy jahanda zindelik etýän kyýamataça geljek meniň bendelerim ýetime hakarat nazar bile garamaň ýetime towhin etmäň ýetime biizzet-u biabraýlyk etmäň Eliňizden gelse ýetimden defa ediň ki men ýetimi ýagşy görýärin. Näme üçin ki öz söwer paýgomberimi enesiniň garnynda pilläsinde atasyndan ýetim etdim we alty ýaşda pilläsinde enesinden ýetim etdim. Meniň dergahymda ýetim mahbub we ol adam meniň nezdimde mahbuby ki ýetimden defa etse, ýetimiň başyny sylasa, ýetimiň garnyny doýursa, ýetimden defa etse, Ýetime janu malyny gurban etse, şol bendäm meniň nezdimde mahbub diýip Allah Tagala şuny tamamy jahana bildirmeklik üçin öz mahbub paýgumberini ýetim aýlandyrdy aziz kowumlar. Bul bizlere ketdeken sabak ki, her kimiki ýetime ihanat etse paýgumberi Hudaga ihanat eden adam bolýar. Her kim belki Pygamberi Hudaga biizzetlik etse Allah Tagalaga biizzetlik eden adam bolýar. Şol jihetden bul taryhy wakyýa bizlere ketdeken sabak berýär ki, her kimiň familynda, her kimiň inagasynda, her kimiň kowmy garyndaşynda, gyşlag-u karýasynda eger ýetim bar bolsa, baýat ki gije-u gündiz sekru-zikri ýetimde bolsun, ýetimden difa etsin, ýetime gamharlyk etsin, Ýetimiň gözüniň ýaşyny sylsyn, ýetimiň başyny sylasyn, ýetimiň hajatyny bitirsin, ta ki ondan Muhammedur Resulullah hoş bolar ýana, ta ki ondan Allah hoş bolar ýana, ta ki ýetimiň duasynyň berekediniň özi iki dünýäde kamyýap bolar ýana. Allah Taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Wagtymyz purra boldy. Hezreti Ummi Eýmen Resulullah sallallahu. sallallahu aleýhi wesellemi agladyp alyp gaýtdylar we getirip babalaryna teslim eden wakyalary we aýandada sergüzeştleri, sowanihleri inşallah silsile be silsile ba tefsil beýan bolar. Allah Taala hemmelerimize öz Paýgamberimizi bul keramatu syrlaryny eşidip, ony dost tutmaklyga we Paýgamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň her bir ýetimler iki mirashory bolýar, olara gamharlyk we hemkarlyk etmeklige we olaryň başlaryny sylamaklyga öz mahbub Paýgamberimiziň Muhabbeti üçin we Allahtalaň ryzalygy üçin ýetimleri dost tutmaklyga Allahtala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. Allahumma sellim dinena we sellim imanena we zeyyin ahlakana we sebbit akdamana wensurna alel kawmil kafirin bi rahmetike ya erhamer. Aziz kowumlar, Asgalandan Byradarlarymyzdan haýsy birleri gelipdir bir jamy mesjidi guruşýar ekenler.